Aşgabatda adamlara satylan gündelik zerur haritlaryň möçberi çäklendirilen, dukanlaryň öňünde 80-100 adamlyk nowatlaryň emeleýän prosedunda döwlet mediýasy bol haritli dukan tekçilerini görkezip, ýurtda azyk bolçulugynyň bardygyny öňe sürýär. Şu hepdäniň çarşembe gününden başlap paýtagtyň döwlet dukanlarynda adam başyna gündelik satylan uwunyň şekeriň ozal kesitdenen çäk möçberleri hasym kemeldildi. Mundan her adama günde 5 kilogram un satylan bolsa, ol häzir 1 kilogramy çelini kemeldildi. Öz gezeginde şekeriň möçberi 1 kilogramdan 500 gramy çelini azaldyldy. Şol bir wagtda bu çäkli derejede berilen zerur haritlar günde diňe 1-2 saatlyk eletirli bolýar. Ýagny olar tiz satylyp gutarýar. Aşgabatlylar daňdan 6-da eýýäm döwlet dukanlarynyň öňünde nowaty durup başlaýarlar. Sebäbi un, şeker, ýag çäkli derejede berilse-de olar tiz wagtda satylyp gutarýar. Olary hususy dukanlardan tapmak asla mümkin däl, diýip aşgabatly altyndaýza gurrun berdi. Haritlaryň adam başyna satylan möçberini girdilen çäklendirmeler bilen birlikde olar üçin nowaty durýanlaryň ýasyna hem çäk girdildi. Ýagny dukandaky töwdügärler nowaty duranyň 18 ýaşynyň ýokdugyny çaklasalar, olar raýatyň pasportyny sorap bilýärler. Egerde bu raýat 18-den ýaş bolsa, onda ol nowatdan çykarylýar. Sebäbini soranymyzda gaýta üstümize saňa galypdyrmy muny bilmek. Nowatdan çyk diýildimi çyk, bolmasa polisiýanyň eline tapşyrarys diýip gyýgyryp haýwadatýarlar, diýip altyndaýza gurrun berdi. Galy berdi-de çäklendirmeler bilen birlikde diňe soňky 20 güniň içinde zerur haritlaryň bahalary 40% çemese gymmatlady. Mysal üçin ozal 1 manatdan satylan 1 kilogram un häzir 1 manat 40 teňgeden satyp çykarylýar. Bu ağırlykda ýurdun vilayetlerinde her adam başyna bir aýda 5 kilogramdan artyk un satmazlyk çäklendirmesi saklanyp galýar. Munyň netijesinde sebitde ýiti çörek ýetmezçiliginiň dürändigine üns çekilýär. Mara vilayetyna ýyg-ýygydan sapar edýän we ol ýerdäki ýagdaýlary ýakyndan izlerleýän synçy Ýaýlym Begow häzir sebitiň owularynda çörek üçin 100 adamlyk nowatlaryň döreýändigini gurrun berdi. Çörek bilen üpsünesi marda son kuartta birnime kıymıştır. Şu çörek dukanına hem o vaxtda çörek berilmiyor. Çöregim ahir ele 2 ukanka beriliyor. Yani şehrin en esas merkezlerinde çörek satlanına yani ulu novatlar dörüyor deyip aýdýarlar. O taýp barsaňam ýetenek diýerler, şonýal gurulmady. Bu ağırlykda mihmanhana, kongresler zali we beýlik sosial ähmiýetli disgalary 100 millionlarça dollar harçlayan Türkmenistan adaty raýatlaryň 100% bolan kynçylyklary barada kelam söz aýtmaýar. Munyň deregini ýurt başçysyny ilatyň hal ýagdaýynyň gowulanandygyny öňe sürüp, ozalmut berilen kommunal hyzmatlaryny ýatyrýar. Döwlet mediýasy hem ýokarky beýan edilen ýagdaýlar barada dymyp, tersini dürlü dümen şol sandy un, ýag ýaly haritlardan doly dukan tekçilerini görkezip, ýurtda harit bolçulugynyň bardygyny öňe sürýär.